Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 11-nji sentýabry hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Ortaýyň häkimet başyndaky Ýedini Rossiýa partiýasy sesberjileriň pes gatnaşyk derejesinde geçirilen regional we yerli saýlawlarda öňe saýlandy. Emma Moskwada etrap kengeşleriniň geçirilen saýlawlarda liberal opozisiýon dalaşgärler hasberg pozisiýa eýlänini meňzeýärler. 10-njy sentýabrda geçirilen saýlawlar 2018-nji ýylyň mart aýynda boljak prezidentlik saýlawlarynyň öňki iň uly sesberişlik bolup uzakda ýerleşýän regionlarda Vladimir Putiniň häkimetini puhtalandyrdy we Kremliň ençime ýylyň dowamında pozisiýany çetleşdirip syýasy sistema gözegçilik etmegi boýunça täze strategiýasynyň synagy boldy. Sesleriň tas ähletiniň sanalmagynyň netijesinde Ýedini Rossiýa partiýasynyň dalaşgärleri we Kremliň ýaranlary şol sanda häkimet başyndaky resmiler 15 regionda şol sanda Baltiýa deňzindäki Kaliningrad we Baykal kölündäki Burýatiýa regionlaryndan başlap Ortaýyň 2014-nji ýylda Ukrainadan bölüp öz düzümine goşan Gara deňzindäki Sevastopol şäherinde gubernator wezipelerini eýe bolmak ugrunda ýeňiş kazandylar. Şeýle-de Ýedini Rossiýa tutuş ýurt boýunça regional we yerli kanun çykarjy organlaryna gözegçiligini güýçlendirene meňzeýär. Emma opozisiýon liderleri şol sanda Kremliň tanymal tanqidçilary özleriniň Moskwanyň birnäçe etrafynda üstün çykanlygyny aýdýarlar. Ukrainanyň içeri işler ministri Arsen Avakov Mikhail Saakashviliniň 10-njy sentýabrda bekanun Ukraina geçip Polşa bilen serhetde dawa turuzmagyndan soň agyr jenaýat işi bilen baglylykda gözlenýänligini aýtdy. Avakov, Gürjistanyň öňkü prezidenti we Ukrainanyň Odessa regionunyň öňkü gubernatory Mikhail Saakashviliniň Ukrainanyň serhedinden geçmegini döwletiň esasy institutlaryna hüjüm diýip adlandyrdy. Saakashvili garşy jenaýat işi onuň Ukrainanyň häkimetlerine garşy çykyş edip, iýul aýynda özüni raýatlykdan mahrum eden ýurduna gaýdyp barmagynyň ýygyany gozguldy. 11-nji sentýabrda Lwów şäherinde eden çykyşynda Mikhail Saakashvili özünde mundan beýlek Ukrain pasportynyň ýokdugyny aýtdy we onuň polisiýa tarapyndan ogurlananlygyny belledi. Saakashvili Ukrain häkimetlerinden ýardym sorap ýazan öz arzasynyň aklawçysy tarapyndan migrasiýon gullugyna tapşyrylandygyny aýdyp, bu meniň Ukrainada kanun esasynda ýerleşýänligimi aňladýar diýdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda 930.210 hojalygyň we senagat hem sosial budaklarynyň 5424 karhanasynyň gaz bilen üpçünçiligini berja edýänligini 8-nji sentýabrda geçirilen hökümet maslahatynda ma'lum etdi. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatynda gaz üpçünçiliginiň ulalaşyk esasynda amalaşdyrylýanlygy we häzirki wagtda güz hem gyş mewsümlerine taýýarlyklaryň ählisiniň doly meçberde berja edilenligi aýdylýar. Türkmen gaz üpçünçilik we Türkmen gaz aktaryş bileşikleriniň şeýle-de Türkmen gaz döwlet konserniniň hünärmenleri gaz geçirýän hem paýlaýan sistemalaryň ýokary orta we pes basyşly gaz geçirijileriň ählisinde aratsalamak we zerur bolanda bejermek işlerini geçirdiler diýilip habar berilýär. Şeýle-de hökümet maslahatynda häzirki wagtda ýurdun ähli ýaşaýyş punktlarynyň tebiği we suwuklaşdyrylan gaz bilen üpçün edilýänligi, şeýle-de profilaktiki hem düşündürüş işlerine tebiği gazy tygşytlamak meselelerine aýratyn ünsüň berilýänligi ma'lum edildi. Türkmenistanda 1993-nji ýyldan bäri tebiği gaz ilata suw we elektrik togy bilen bilelikde belli bir möçberde muht berildi. Emma şu ýylyň 6-njy iýunda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow ýeňillikler ulgamynyň özüni doly ödemeýänligini aýdyp, ähli ýeňillikleri ýatyrmak baradaky teklipleri gysga wagtda taýýarlamagy hökümete tapşyrdy. Ukrainanyň Ortaýa tarapyndan gözegçilik edilýän Krym regionunyň suwdy Krym tatarlarynyň ady belli lideri Akhtem Çiygozy 8 ýyl türme tutsaklygyna hökm etdi. Regionuň paýtagty Simferopoliň suwdy 11-nji sentýabrda Çiygoza 2014-nji ýylyň fevral aýynda Simferopolda bir kanun demonstrasiýa geçirmekde güne bildirdi. Çiygoz Krym tatarlarynyň parlamenti meclisiň lideridir. Ol Ortaýyň Krymy Ukrainadan bölüp öz düzümine goşmagynyň ýygyny wezipesinden çetleşdirilipdi. 2015-nji ýylyň ýanwar aýynda ýarym adanyň Moskwa tarapyndan bellenen häkimetleri ony tutsak edipdi. Adam hukuklaryny goraýjylar 52 ýaşly Çiygozyň işiniň Ortaýyň Krymy öz eline geçirmegine garşy çykyş edýänlere basyş etmek kampaniýasynyň bir bölegi bolup durýanlygyny aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepliyar Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna barýan ýollaryň ählisi diýen ýaly uly beton böwetleri bilen petiklendi. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri etrapçylara barýan ähli ýollarda beton plitalary oturtmak işiniň 8 awgustda berjä edilendigini habar berýärler. 10 gün çemesi mundan odal 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçiriljek ýeri Olimpiýa şäherçesiniň golaýynda ýerleşýän bu mikroraýonlarynyň daşyna beýikligi 1,5 metrlik gözenekli demir haýat aýlanypdy. Bu ýere barýan 4 sany uly köçe, ýagny Saparmurat Türkmenbaşy, Garaşsyzlyk, 10 ýyl awadançylyk we Atamurat Niýazow köçeleri ýapylypdy. Soňky günlerde etrapçylara awtologly barmaga mümkinçilik beren 2 sany köçäniň 8 awgustda ýapylandygyny Azatlygyň çeşmesi adynyň efirde tutulmazlyk şerti bilen habar berdi. Aşgabat şäheriniň Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna Andalip köçesinden gelýän esasy 2 köçe bardy. Olar ýaşlyk we Ýunus Emre köçeleri. Geçen hepdäniň 5-nji günden başlap olarda da uly beton bölekleri ýerleşdirildi. Şeýlede mikroraýonlara barýan 30-35 çemesi beýleki kiçik köçeleriň ählisine hem beton bölekleri ýerleşdirildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna barýan ýollarda beton plitalarynyň goýulmagyndan soň etraplara hiç bir awtologyň şol sanda merhumy alyp gitjek ýörite awtologyň hem girip bilmeýänligini aýdarlar. Efirde adynyň tutulmazlygyny soran yerli ýaşaýjylaryň ýene biri geçen dinç günleriň dowamynda agdalan etrapçylarda adamdan 3 adamyň aradan çykanlygyny habar berdi. Ýaşlyk köçesinde şenbe güni bir adam aradan çykdy. Ýekşenbe güni Mirbadarynyň Gündogor we Günbatar taraplarına Parahat 1-2 etrapçylarynyň 13-nji jaýyna we 68-nji jaýyna 2 adam dünýäsini täzeledi. Olaryň jynaza namazyny okumak üçin bir-iki mollany tapyp getirdiler. Jynaza okumaga gelýänleriň ählisi de ýaşly adamlar. Olarym piýadalap Andalip köçesini awtologdan düşüp 1,5-2 kilometr ýöremeli boldular. Sebäbi merhumlaryň jynazasy üçin mesjidden gelen awtobuslar goýberlenok. Merhumlaryň tabydy ýüklenjek awtolog hem jaýlama üçin gonumçylyk etjek adamlaryň awtologlary da goýberlenok. Dip Azatlyk radiosynyň söhbetde şaýtdy. Şeýle dol Anony polisiýanyň Parahat 2 etrapçysynyň ähli ýerlerine aýlanyp hususy awtologlary çykaranlygyny habar berdi. Käbir ýaşaýjylar agdalan sebetde ýerleşen 1-nji taglyk öýüniň geçen anyny birnäçe ýaşaýjynyň tiz kömek soramak üçin eden jaňlaryna ulag iýermekden boyun gaçyranlygyny Azatlyk radiosyna habar berdiler. Ýene bir çeşmämiziň 11-nji sentýabrda habar bermegine görä, duşenbe güni Andalip köçesinden Ýaşlyk köçesine barýan ýolda awtolog dyknyşygy emele gelipdir. Andalip köçesinden Ýaşlyk köçesine öwrülen ýerde ençeme awtologyň durandygyny we käbir ýeriniň geçip gidýändigini görse bolýar. Dip Parahat 1 etrapçysynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryna barýan ýollaryň ýapylmagyna degişli düzgünleriň jekmejekleri we bu çäräniň haçana çenli dowam etdiriljektigi hakynda Aşgabatyň resmiýetlerinden düşündiriş alyp bolmady. Häzirki wagtda Aşgabatyň agdalan etrapçylarynda ýaşaýan adamlaryň sany barada resmi maglumat elýeterli däl. Aşgabatda köçe ýol hereketi Aziýa oýunlaryna resmi taýýarlyklar bilen baglylykda 1-nji sentýabrda çäklendirilipdi. Munyň öňü ýerasynda Aşgabatda awtobus gatnawynyň seýreklänligi köçelerde öňgörüli eşidilmedik derejede ulag dyknyşyklarynyň emele gelenligi habar berilipdi. Aşgabatda 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda geçiriljek ýapyk binalarda Voýsewer sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary ýurduň taryhynda iň uly sport çäreti bolar we oňa öňgörüli eşidilmedik möşberde daşary ýurtly mehmanlaryň geljegi çak edilýär. Türkmen häkimetleri ýurduň daşyndan onlarça müň adamyň gelmegine garaşýanlygyny aýdýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com.
Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň prezidenti Aşgabatda geçiriljek ýapyk binalarda ösüge sunwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna gatnaşýanlygy sebäpli Halkara Olimpiýa Komitetiniň sessiýasyna baryp bilmejekdigini ma'lum etdi. Şeyh Ahmed Al-Ahmed Al-Sabah egerde komitetiň şu çarşembe güni Perunyň paýtagty Limadaky geçýän sessiýasyna gatnaşsa, onu Aşgabatdaky oýunlara görülýän soňky taýýarlyklaryň gödөгçilik işlerine ýetişmeýän biljekdigini aýdypdyr. Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi tarapyndan gurnolýan Aşgabatdaky Aziýada 2017 oýunlary şu aýyň 17-sinden başlap 10 gün, ýagny 27 sentýabr çenli dowam eder. Maglumaty görä turgunlaryň we 20 goly ýurt baştonlarynyň Aşgabatda anyny güni 15 sentýabrda gelip başlamagyna garaşlýar. Bu aralykda sport barada maglumatlary çap edýän Inside the Games neşri öz çeşmelerine salgylanyp Şeyh Ahmedyň Halkara Olimpiýa Komitetiniň sessiýasyna barmalygynyň oňa garşy Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna galyplykda bildirilýän aýplamalar bilen hiç hili ilteşiginiň ýokdugyny nygtaýar. Ýatlak geçsek, Şeyh Ahmed aprelde Futbol Assosiasiýasynyň Halkara Federasiýasynyň, ýagny FIFA-nyň geňeşiniň düzümünden para horlugy ilteşiginiň bolmagynyň mümkinligi baradaky aýplamalaryň fonunda çykypdy. Ol öz gedeginde bu bildirilýän aýplamalary inkar etdi. Başka bir tarapdan Inside the Games neşri Türkmenistanyň dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk döwletleriniň birdigine ünsü çekip Şeyh Ahmedyň Aşgabatda bolmagy oýunlaryň daş töweregindäki bolaýmagy mümkin syýasy ýitilik bilen baglanyşdyrýar. Gepin gerdişine göre bildesek, Adatlyk Radiosu Türkmen häkimetleriniň Aziýada görülýän taýýarlyklaryň çägini, paýtagtda we onuň eteklerini 10 miňlerçe ýaşaýyş jaý yer bilen ýegsan edilip, öý eýelerine öwüzünü hiç zat ýa-da ýeterli kompensasiýa berilmänligi dogrusyny maglumatlar beripdi. Mundan başga, oýunlaryň öň ýanyna resmiler paýtagtda ýurduň beýleki sewitlerinden gelýänleriň hereketini çäklendirdiler. Ozalky tutsaglary oýunlaryň geçýän ýerinden daşly durmagy tawşyrdylar we şäheri öýsiz haýwanlardan arassalamaga synanyşdylar. Paýtagtda alkogol içkileriň söwdalaryny gadagan etdiler. Bu ýagdaýlaryň fonunu Human Rights Watch we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy topory geçen aýda Şeyh Ahmedyň ýolbaşçylyk edýän Aziýadanyň Olimpik Geňeşine ýüzlenip Türkmenistany onuň adam hukuklary baradaky borçlaryny ýatlatmagy çagyrypdy. Bu aralykda Aşgabatdaky Aziýada oýunlarynyň Türkmen häkimetleriniň yglan edininden has az türgeniň geljektigi barada maglumatlar peýda boldy. İlki başta oýunlary 62 ýurtdan 5000den gowrak sportsmeniň geljektigi yglan edilse-de, häzir oýunlar üçin 4066 türgeniň hasaby alynanyny aýdylýar. Oýunlary iň köp 496 türgen Türkmenistandan gatnaşar. Bu sany boýunça iň köp türgenli ýurtdan tas 2 diýen ýaly ulgar közüjüdir. Taýland özüniň 249 sportsmenini ýollaýar. Brunei, Gündoğar Timor, Myanma, Demirgazyk Koreýa hersi Aşgabatdaky oýunlara özüniň bir türgenini iýerer. Kuwait, Täze Zelandiýa, Niýe, Norfolk, Orlis we Futuna, Demirgazyk Mariana adalary we Tokelau oýunlara asla da gatnaşmaz. Milli saýlama toporlardan başga da raýatlygy bolmadyk 5 türgen öz güýçlerini synap görerler. Türkmen häkimetleri Aziýada bilen sport boýunça awry gazanmak üçin milliardlarça dollar çykdyjy etdi. Tanqidçiler bu tagallalaryň Türkmenistan üçin ummasyz çykdyjy bir maksatnamy bolanyny aýdýarlar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Türkmenistan'da iň ýokary aýlyk 2388 manada ýa-da döwlet kursy bilen $680, gara bazardaky narhy bilen bolsa $360 deň. Orient habar gullugy Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň maglumatlaryna salgylanyp, ýurduň iň köp aýlykly edaralarynyň ortaça zähmet haklary barada sanlary getirdi. Maglumatdan çyn tutulsa, onu Türkmenistanyň iň ýokary aýlygy deňiz suwda flotunyň işgärleri alýarlar. Bu edaranyň işgärlerini ortaça aýda 2388 manat zähmet haky tölenýär. Şol bir wagtda bu görkezijiniň 2016-njy ýyldaky garanyňda pestig hem bellenip geçilýär. Ýurtda iň köp aýlykly ikinji edary Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Milli Kosmos Agentligi bolup, onuň işgärleri ortaça 1910 manat meçörüni aýlyk alýarlar. Maglumata göre bu edarada zähmet haklary 2016-njy ýyla göre 30% çemesi ýokurlanypdyr. Türkmennewit döwlet konserniniň bolsa ýurtda iň ýokary aýlyk tölenýän 3-nji guramadygy aýdylýar. Konserniniň işgärleri her aýda ortaça 1861 manat zähmet haklaryny alýarlar. Bu geçen ýyl bilen deňeşdirilenini 2,9% ýokarydyr. Orient neşri mundan soň Türkmenistanyň iň ýokary aýlykly guramalaryň sanyny ýurduň tutuş maliýe ykdysady we bank pudugynyň girýänligini belleýär. Maglumatlarda Türkmenistanyň degişlikde ýokary zähmet haklary tölenýän edaralaryň arasynda guruluşyk we arxitektura ministrligi, Türkmen howa ýollary gullugy, Altyn asyr ýapyk paýdarlar jemgyýeti, Türkmen geologiýa döwlet korporasiýasy, bilim ministrligi dagy hem agdalýar. Ýurtda iň az zähmet hakynyň suwda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginiň işgärlerini degişledigi nygytalýar. Emma neşir munuň bilen baglykda anyk sanlary getirmeýär. Azatlyk radiosyna ýokurda beýan edilýän sanlar dogrusyny statistika komitetinden nähilidir bir maglumat almak başartmady. Yeri gelenini bellesek, Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň hasabatlary diňe kagyz ýüzünde çap edilip, olar komitetiň resmi web saýtyna ýeterli däl. Yeri gelenini bellesek, Türkmen resmileri hökümet maslahatlaryny, ilatyň iş üçünçiliginiň ýokurlanýanlygyny, manadyň satyn alyş ukybynyň durnuklulygynyň üçin edilýänligini gaýta-gaýta tekrarlaýarlar. Emma Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri manadyň satyn alyjylyk ukybynyň bir näçe ýyl bäri ýygyderli pese gaçýanlygyny, şeýle-de işsizligiň derejesiniň 60% golaýdygyny aýdýarlar. Mundan başga, Türkmen häkimetleri ýene bir näçe günden başlanmaly Aziýa oýunlary üçin meýletin gatanyş diýip döwlet büdjet işgärleriniň aýlyklaryndan zor bilen pul serişdelerini tutup galýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu gepleşiklerimizi dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Toltan Açylowa. Soňky 2 aýyň dowamynda ýol gözegçilik gullanyň işgärleri tarapyndan Aşgabatly sürüjileriň hemde vilayatlardan Aşgabada gelýän sürüjileriň türlü kynçylyklary sedewar edilýändigi barada aýdylýar. Vilayatlardan Aşgabada gelýän sürüjiler şähere göýberilmän. Olar Aşgabadyň üç tarapyndaky derewlerden aňyrda gurulan avtodrolgalarda avtologlaryny goýup şähere takdylarda gaýtmaly bolýandyklaryny, munyň bolsa maşgal üçin artyk masçykdaýjylara getirýändigini vilayatlardan Aşgabada gelýän mehmanlardan eşitse bolýar.
Lewap vilayatynyň Aşgabatda gedelenje gelen Bahtiýaryň aýtmagyna görä, Aşgabatyň golaýynda hem däl, Gäwrüs etrawynyň çäginde gurulan awtodrolgada ol awtologny goýup şähere gaýtmaly bolupdyr. Şäherde ýaşaýan çağalar üçin Lewapdan alyp gelen gök önümlerini öz awtologynyň düşürip takla ýüklemeli bolupdyr. Gäwrüsde gurulan awtodrolga şäher awtobuslary barmaýan ekeni, ýöne ol ýere döwlete tegişli sary taksylaryň barýandygyny Bahtiýar aýdýar. 3 adam bolup taksyda Aşgabata gaýtdyk. Her adam maşyna 10 manat, ýükümüz üçin hem 10 manat soradylar. Başga çykalgy bolmandan soňra 40 manat berip şähere geldik diýip Bahtiýar sözünde dowam edýär. Lewapdan Aşgabata gelen jak maşynyň bindigi üçin şeýleräk mukdarda pul çykardyk. Emma Aşgabata sähel mendil galanda ýene de şol mukdardaky pul çykarmaly boldyk diýip ol aýdýar. Vilayat belgili awtologlaryň şähere goýup berilmedigi bilen şähere gelen mehmanlar kynçylyklara tedawar edilen bolsa, şäherde ýaşaýan türkçüleriň başyna getirilen oýullar has çökderek diýip Aşgabatly türkçe 35 ýaşly işçi Serdar Töhbetdeşlige goşulýar. Awtologum bilen işe gatnaýardym, emma soňky bir aýyň dowamynda ýol ödükçilik gullanyň işgärleri meni saklap 2 gedek jerime saldylar. Birinji gedekde 100 manat jerime töledim, ikinji gedekde 200 manat jerime töledim. Jerimeni hem näme üçin töleýändigime hem dol düşünmän galdym. Sebäbi maşynym gurat, ýol hereketiniň düzgünlerini bozamak, emma sürüjülük sagatnamamy elimden alyp galýarlar diýip ol soňky ýüz beren kynçylyklar barada jan ýanylyk bilen gurrun berýär. Aşgabatyň gaýratyndaky Altyn Asar bazarynyň golaýynda meni ýol ödükçilik gullanyň işgärleri saklap ırsarap başladylar. Men özümiň ýol hereketiniň düzgünlerini bozmanlygymy, awtologumyň teknik taýdan guratdygyny subut etjek boldum. Ýöne men diňlemän elimden sürüjülük sagatnamamy alyp jerime kwitansiýasyny elime berdiler. Ertesi jerimeni tölemäge şäheriň döwlet awtoinspeksiýasyna baranymda özümiň sürüjülük sagatnamamyň Akbuğday etrap ýol ödükçilik gullanyň işgärleri tarapyndan alynandygyny eşitip galdym. Akbuğday etrap ýol ödükçilik gullanyň işgärleri tarapyndan posta üstü bilen sizin dokumentleriniz bize 10 günde gaýdyp geler. Şonda gelip jerimeňe töläp sürüjülük sagatnamaňyz alarsyňyz diýilende men bu aýdylan zatlar düşünmekän diýipdirin. Aşgabatyň çäginde Akbuğday etrawynyň ýol ödükçilik gullanyň işgärleri näme işläp ýörler diýip gatyranyny duýman galypdyryn. Emma bularyň etýän oýlaryna çytamakdan başga edip biljek zadyň ýok diýip türje aýdýar. Şondan bäri haýyş edip awtologumy Çogolluda ýaşaýan bir garyndaşlarymyň howlusynda goýýaryn. Sebäbi awtologumy awtodrollarda goýmagy hem tölek tölemeli. Maşyny bolup köçe çykan bolsa özüň bolma. Pul toplamagyň aladynda döwlet işgärlerinden utanç ymsap göterildi. Indi diňe şäheriň ýol ödükçilik gullanyň işgärleri özleri ýetişmän etraplaryň ýol ödükçilik gullanyň işgärlerini hem bu işe çekýärler. Bu bolsa jerimeden daşary wagtyny hem alýar diýip Serdar janygyýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Ortiýetiň onlarça regionuna gubernatorluk, şeýlem regional we yerli parlament saýlawlaryna erkin netijelerin görkezmegine we mediýanyň habarlaryna aýdylmagyna görä ses berenleriň sany aşa pes bolan we saýlawçylaryň basyş astyna saklanandygy aýdylýan regional hem yerli saýlawlarda häkimet başyndaky Bütew Ortiýet partiýasynyň alan sesleri agdyklyk edýär. Ýöne liberal opozisiýon kandidatlar da Moskowada orun eýlemegi başaran emekdiýärler. 2018-nji ýylyň mart aýyna planlaşdyrylan prezident saýlawlaryndan öňki saýlawlaryň ahyrkysy bolan 10-njy sentýabr saýlawy prezident Vladimir Putiniň ýurdy öz gyzaçyna saklamagy, şeýle Kremliň ençeme ýyllap syýasy sistema kontrollyk etmegi bilen çetleşdirilen garşydaşlaryň täze strategiýasy üçin bir sinaw boldy.
Kremlin häkimet başyndaky yaranlary we Bütewi Orsiýet partiýasynyň kandidatlary Orsiýetyň onlarça regionuna gubernatorluk, şeýle regional we yerli parlament saýlawlaryna ýeňiş kazandylar. Ýöne opozisiýon liderler şol sanna tanymal Kreml tanqidçilary Moskwanyň bir näçe etrabyna öýleriniň ýeňiş kazanandyklaryny aýdýarlar. Novaya gazeti opozisiýon kandidatlaryň paýtagtyň administrativ etraplarynyň 14-sinde köplük orny kazanyp gelýändigini habar berdi. Böylekleyin netijeler Devlet Dumasynyň öňkü liberal deputaty Dmitri Kotkov we Yabloka partiyasy tarapyndan goldalyan kandidatlaryň 180 golynyň Moskwanyň etrap geňeşlerine orun kazanandygyny görkezýär. Opozisiýon aktivist Ilya Yashin özüniň we yaranlarynyň bir geňeşde 7 orun kazanandygyny, Bütewi Orsiýet partiýasynyň kazanan orunlarynyň bolsa diňe 3 bolandygyny aýtdy. Moskwanyň saýlaw komissiýasynyň başlygy Valentin Gurbonowyň aýtmagyna görä, deslapky netijelerden çen tutulsa, onu Bütewi Orsiýet partiýasy paýtagtyň etrap geňeşine degişli 1502 ornuň tahminan 77%ni, Yabloka onuň 12%-ne golayny we garaşsız kandidatlar hem 7%-ni alypdyrlar. Putin 2000-nji ýylda häkimet başyna gelip saýlawlara kontrollugy güýçlendirilýäri, milli siýasatdan çetleşdirilen opozisiýon aktivistler Kotkov, Yashin ýaly toparlar we Yabloka partiýasy ünslerini şäher meselelerini gönükdirip, elden gidenleri gaýtaryp almak üçin alyp barýan esasy kampaniýalaryny artdyrýarlar. Moskwada olaryň häzir göz dükýany 2018-nji ýylyň sentýabryna geçjek meýer saýlawlary. Opozisiýanyň Moskwada kazanan ýeňişleri saýlawlarda bir adatdan daşarlyk bolup durýar. Resmiler Burýatiýa regionunyň häkimet başyndaky başlygy Aleksey Çotedenowyň sesleriň 87%-ni alandygyny aýtdylar. Müňlerçe kilometr gündogorda ýerleşýän Kaliningradda regional saýlaw resmileri häkimet başyndaky gubernatoryň we Bütewi Orsiýet partiýasynyň kandidaty Alakhanowyň sesleriň 81%-ni alandygyny bildirdiler. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Men Şaýmyrdan Olmurady Kabuldan. Türkmenistanda 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmek boýunça taýýarlyk görülýär. Awganistanyň Aziýa oýunlaryna sportçylaryň gatnaşmalygy aýdylýar. Şoňa garamazdan Awgan türkmenleriniň Aziýa oýunlaryna tomaşaçy bolup gatnaşjak bolýanlaryň bardygyny heniz eşitmedik. Çünki Türkmenistanyň Awganistandaky wekilhanalary Awgan türkmenlerine Türkmenistana barmaga uýda bermeýär. Şonuň üçin Awgan türkmenleri Türkmenistanda ýaşaýan öz gowum garyndaşlary bilen gatnaşyp bilmeýär. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň ýaşaýjysy Allaberdi hiç bolmanda Awgan türkmenleriniň döredüjilik işgärleri Türkmenistana baryp bilse diýip tama etdi. Bizlere bolasa şu Türkmen şairlerimize davet bolsa, televizyonlarda görüp bunu bir öğren bir şahatlansak. Awganistanda Türkmen köp. Bular şöyle barsa, çünkü o atawatan bizlerin Türkmenistan'a geçmemize, bizlerin prezidentimiz buna yol verse, icaze verseler, bu yüzden diyelim bu zatlara hem icaze verseler. Türkmenistan bizler öğre barmana köp huvesimiz var, arzumuz var. Awgan türkmenleriniň belli bölegi bosabosluk edip Türkmenistanyň Awganistana geçipdir. Türkmenistanda gowum garyndaşlarynyň heniden bardygyny Muhammed Ekber aýtdy. Ýöne Türkmenistana baryp gelmäge mümkinçiligiň ýokdugyny Muhammed Ekber bildirdi. Türkmenistana gidip gelemiz ýok, Türkmenistana uýzy beren ýok uýdasyn, arabilamiz ýok uýdasy. Hemen gadagan hiç konsulna baranymyz bilen günde 10 gezek baran 20 gezek baran gaýtaryp dur hiç uýda arabilamiz ýok. Garyndaşlarymyz, ýarym garyndaşlarymyz aňarda galan göwnümiz isleýär baryp görmek üçin bolsak, näme bolsa hiç uýda arabilamiz ýok. Atawatany barmanyň küýsüýäsde gidip bilmesek nädes, ýarym ilimiz hem aňarda galan. Türkmenistanyň Awganistandaky wekilhanalarynyň Awgan türkmenleriniň käbirine uýda berýändigini Demirgazyk Awganistanyň Balyk welaýatynyň ýaşaýjysy Anna geldi ma'lum etdi. Awgan türkmenleri bilen Türkmenistanly türkmenleriň arasynda gatnaşyklar össe diýip ol umydwarlyk bildirdi. Ara gatnaşyklar täzelense şul arzuda. Uýza berýär, dawat etýärler, saýlap biz hem umytymyz bar inşallah baras gezers diýip köplençe gitýärler, gatnaşyk hem bar, emma gatnaşyk has mundan artyk güýçlense. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň ýaşaýjysy Abdulmennan Türkmenistanyň teleýilimlerine özleriniň tomaşa edýändiklaryny aýdýar.
Sport telekanalı burada onam görüyoruz. Edip biz şu Afganistan Türkmenlerim şu Türkmenistan davet etse barsa edip biz Türkmenistan halkının bilen bile otursa. Ama bizler vize alacak desek bizlere vize kattan berilen yok. Çakıl kat gelsedim köp kıyın ondan ketterak vasıtan olsa onda ötüp bilersin. Türkmenistana barıp gelmege vize berilmeýänligi bilen bagly Awgan türkmenleriniň bildirýän nägelelikleri barada Türkmenistanyň Demirgazyk Awganistanyň Mazar-ı Şerif şäherindäki konsulxanasynyň maglumat almaga synanyşdyk. Emma konsulxananyň işgärleri bu barada maglumat bermekden saklandy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.